Dinin yayran şakalarının bir, ulukon şakasının bir näme? Diline gaym bolmak ve her kim özünün etekdäki adamlara terbiyet berýän adamlara da tapşyrmak. Ey meni öwjek bolup ustadlaň, pirleň, ulukon ahullyň etegindäki adamlara Allah üçün wüzife girdillerini baza tapşyrmaly öz etegindäkilere. Näme diýmeli? Meni öwjek bolup başga pirler ýamanlamaň diýmeli. Meni öwjek bolup başga halifalar ýamanlamaň diýmeli. Meni öwjek bolup başga mollalar ýamanlamaň diýmeli. Öz işiň menen mollaymaly. Şu diniň şakalarynyň biri daşy. Biz öz görýän zatlarymız bardy, hamana öz ustadyny öwjek bolýa, başga tamam ulamalardan gıybet edýär. Ýöne öz ustadyny öwýäde gören ýerini, özü doğunyň hakyny kesip öz algyly adamlar var da şoň hakyny berjek käden, näme ustadyňdan öwüňde, näme öwmäňde, näme sen haram hor bolup gitpäki ýol. Ya zalim bolup gitpäki, ya pirine uyanmıştık da. Başka kişi de yamallıya, salih adamları, o adamları, Hudaýyň dostlaryny bir bahane veren yamallıya, näme deyip şu başka kişi yamallap özüninkini öwjek bolýar. Ey musulmanlar, Hudaý razy bolýan zat däldir ha. O iş etýän adamda sogap etýän kadipta tamasy bolmasyn, kişiler dökülüp ibadetlerin yerine döküpdir onlar. Belki bu ürünler şu özüm bilýän, öz ustadym ba, özüm näme diýip beren adamy da akşy nasihat belki kulugyna barıp bir towy nesip etse. Medine'de bir garip adamlar varmışdy. Unlary un ardy. Tükenäjek wagtlaryna gaflarynyň agyny un molýanmışdyk. Şu garip adamlaryň gafsynyň agyna. Erti turýamışdy, gafina düşýämişdi görsele unma. Şimdi kimdigini bilmeýänmişler da. Hazreti Zeynul Abidin radıyallahu anh dünýeden geçenni şu un goýulmandyr gafyň agyna. Hazreti Zeynul Abidin goýýanmışdy. Onu ýuýan adamlar näme diýär? Şonu ýuýa da adamlar. Gerşiniň üstü garady diýär. Gerşiniň üstü. Näme garasy? Tanap bilen arkasyna şeýle daňyp kise goýup gariplara un çekýänmişdi. Şuna diýerler merdi amal. Şuna diýerler merdi amal. Şuna diýerler Allahyň do'asy. Ýöne gürläp, harlap, ýöne falan, birzat, falany bijirek, o zaman der ahim. Hemi her zaman da on zaman ne, behususda bir zaman. Adam bolsaň amal et, adam bolsaň ýetimiň gözüni sübür, adam bolsaň bir garyba pul jazyny ber, gowulluk gürrüňe aýt, merizleri sora, emir be ma'ruf et, eşdiýän zatlaryň halka ýaýra. Erheliýiň aralaryny dogrulamaň bernamasyny bol. Iliňden bir zat gudratyň ba bolsa, gursoňdaky nury ýaýrat musulmanlara gaşyn. Gudratyň bolýanmaz bir kafir musulman et, bir fasygy towbasyna sebep bol. Bir adamyň gursogyna iman girmegine sebep bol. Ýöne falan bir zat, falan müşrik, falan pir bijiremişdik, falan sof bijiremişdik. Şeytana ýeňiljek top bolma.